Pekin Payhaz ummany Magtymyly Praga ýylynyň fevral aýynyň 24-nü Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadagmyň Arkadag şäherine amal aşyran iş taparynyň çägini Arkadag şäheriniň Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna Çağlar Tagaldaşdy keldiş merkezine barıp, ýurdumyzyň vilayetlerine goýaşgy şäherine ýaşaýan saglygyny dikeltmek üçin kömegi metäç çağıran Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna Çağlar Tagaldaşdy keldiş merkezine saglygyny dikeltmek boýunça geçirilmeli işlerinin mailnamasyny tasdiklady. Şu günler çağılan tapgyrlaýan dikeldiş bejergileri dowam edýär. Hususan mailnamaň çäklerini Aşgabat şäheriniň dikeldiş bejergileri metäç körpeji ýaşaýjylary Arkadag şäheriniň Enäniň we Çağanyň saglygyny goraýyş merkezine okuw sapaklaryny öýleşdirmek bilen ýatymlaýan bejergi alyp Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna Çağlar Tagaldaş dikeldiş merkezine dikeldiş bejergilerini alýarlar. Bu bolsa saglygyna dikeltmege metäç çağılan dol derejeli sagdyn bolmaklary ugruna döwlet derejesine alad edilýäniň nowatdaky suwutnamasydyr. Haýr sahabat gazinasynyň hasabyna şeýle döwrüp Tagaldaş dikeldiş merkezine prezidentlerine bejergi berilýäni üçin esasen çağıran howsarlarynyň milli lidermide hemde hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyşlary egzilmezdir. Çağılan sagdyn ösüp kemaly ilmek barada edilýän aladalar bolsa hakykatdan hem insan perwerligiň belent nusgasydyr.